Oğunç mal sızmam. Am kuş tepken oyundan var mı? Ha? Kuş tepken oyundan var mı? Ha, yok. Tuturdum oğlum. Bağıram sana dağılığı. Точно! Шунday. Ittin, Sağlıkta. çağlıktı, güzelimi tanıyan. Qarasa tuvaleti yere bir mutlukda. Sen sağlığınga. Tanımam üçün. Ece. Napil, derler o. Kimçilatın kaba. Ayıralım o bana. Cá, é o brabo da putaria. Men bu aydımı nivasını oluşup, o uğraşmak obuza girip, yumur için, dinme vat için, değişimleri, gülmedi, kormatanları, kımı diyecek ona vardım. Bu aydımı nivasını oluşup, o uğraşmak şumak obuza girip, gülünür yani, hani asverciyim, aslan. Okulçular var, bervet bolýan geçenler var. Aydar çamşı okumşular var ve ya ben bervet bolýan aydar. Bağır yani hele. Ben görürlüğüm de Qatiwarallı okuçtukda Hudaya şükürda. Ak koyup kulca. Kaslığım var, arabalak kılca oğlançıklar var yani. Okuda vurum, yadıma düşüyor. Qadarını bilin diyerdi de malum. Vallahi okuda vurum, onun qadarını bilin diyerdi. Atstatdan ne alının? Atstatlam da Hudaya şükür. Duruşuna 5, bir beden terviden 4 da. Onun ne beden deri sportif gayreti oldun mu? Himme rahatma meskedim da. Onun ne futbol oynalı Ha, oldun mu? ne yaptı da için. Ha. Algam aliyem, algabilmedim de. Ben oraya malzama zanına tavalsın. Bir de kodon menlerle, bir de kodon kılasın, bir de kodon malumlar zanına tavalsın. The Bluetooth device is connected successfully. Dinle barmen pulum yok ha. Canım almayan oğlanlar. Aylık alım o. Can edip yatır diyen mi? Toğuluğu like basıp dava ettiği kap. Anırdan bir gayr gelip. Toğuluğu bit nişanı. Bana yapışıp yatır diyen mi? TikTok'ta düğün oranın bugün blogger tuvaleme. Önküsün oranın büyüğü ne olacağı belli de. Arkadaşım bir tuvaleme TikTok'a giriyen birinin geçirip var ya alaybalar. O Goğunç malçı grantlara tuvaleme önüne sıçraya onun sildireye ya borlu gitti sildireye. Ona direkt atam nol etmişydi geldi. Onun bir harasada ne var yani? Oğlum sıçrayıp başladı. Ağzına corap salıp yüzüne şıppık kullanıp. Kovuçuluktur adı olsan, sağlık mı? Ondan bir sonku dövrde boyunlu yüptan mələk başlayıptır diye mene görmedim bolun oğlan olarak dilayım da.
Dostcan sen adrak məlimesen var ya qonçmaçı o aykan yanına dağık koyarsan öynelt. Adrak məlesin özüm şunam qovular kardeşim. Sonkuda orada bu kardeşim aydım aytman koydun näme bir ya studiyan sattın mı? Ya aydıma olan hıvısın açtı mı? Я нашел самого умного человека. Переведи слова быстрее, чем я. На изи. Уровень А2. Кошелек. Кэш. Wallet. Как говорил великий Задорнов. Американцы тупые! Ну вот реально, можно же было нормально обозвать кошелек. Кэш. А тут придумали всякие wallet, шмолет, язык сломаешь. Мыло. Фаун. Soap. Ну тут совсем капелюшечку ошибся. Подумаешь, так-то sauna и soap почти одинаково звучат. Полотенце. Тряпка. Дальше я комментировать не буду. Вы просто насладитесь этим гением. Towel. Боль. Ай. Pain. Сделка. Cedere. Deal. Знак. Berde durmalı. Sign. Kaznak. Дикий. Медведь. Wild. Медведь, блядь. Как ты додумался до того, чтобы обозвать дикий медведем? Как? Газета. Jurnal. Newspaper. Экипаж. Самолет. Crew. Немного позже я покажу вам еще одного гениального гения. А пока поговорим про демократичный магазин компьютерной техники, который не только не обманывает, но наоборот, всячески помогает своим клиентам. Может предложить большой ассортимент товаров на любого пользователя, да еще и с хорошей гарантией. А еще имеет удобный веб-сайт, где можно посмотреть все позиции. Кстати, свой микрофон и еще несколько штук для своей мини-студии я покупал именно у них. Как и обещал, еще один гений, но тут не все так просто. Прикол поймут только те, кто хоть немного разбирается в шахматах. Видео называется «Сними, типа я умный, и пофиг, что фигуры стоят абы как». Я не знаю, какие законы физики надо было нарушить, чтобы пешка, сука, стояла на первой горизонтали. Таких видео, кстати, полно. Тут вообще какой-то абзац. Мало того, что чувак сидит под каким-то непонятным углом к доске, так еще и на доске творится что-то похожее на выпускной с хитровки. И таких фотографий полно везде. Главное, чтобы было красиво, как говорится. Возле машины, возле девушки, все прифотошопленные, в общем... А вам я желаю быть всегда красивыми, умными, что там еще может быть. Побольше смейтесь и вообще напишите в комментариях слово «аквариум», чтобы мне было приятно. Сельдерей. Синдрейм, Андрейм. Туркменский тикток уже совсем с ума сошел с этим сельдереем. Сейчас я вам покажу целую серию видео, где маркеты сбивают цену этой драгоценной траве. Sildireyler koyumda köp sanlı müşterilerimi soraktır. Hayra supermarketinde 20 manat. Sildirey. Ne bakışlar ya dövle. Причем сейчас его цена составляет в одном маркете 0,80 тенге. Ужас. А в другом 0,50 тенге. Sildirey otlarımız 50 tengeden koyar. Лучше бы кое-что другое зеленое вот так вот в цене падало. Ну или некоторые вещи. Такая моделька у нас идет Emporio Armani, 14 тысяч манат. Хлопок. В темно-синем цвете. Есть такая модельчика. Новая моделька Emporio Armani, 13 500 манат. Знаете, мне кажется, что костюм немножечко... Дорогой. Не, я, конечно же, понимаю, что всегда найдется человек, который может купить себе такую спортивку за эти деньги. Но давайте просто представим, пофантазируем, что можно купить за 14 тысяч манат в противовес этой Армани. iPhone 13 или, например, целый трактор, который почему-то называется Toyota Camry. Или микроволновку, кондиционер, телевизор, бойлер и духовку. Или 28 тонн сельдерея, если вашей душе угодно. А вообще, для счастья не нужно много денег.
Очаровательный ужин в салам-ресторане принесет намного больше пользы и удовольствия. Ресторан гарантирует высокое качество продуктов и внимательное обслуживание, чтобы каждый гость почувствовал себя особенным. Контакты в описании. И под конец хочется обратиться к автолюбителям. Надеюсь, вы правильно поймете парня из следующего видео. Короче, это двор. Эта машина криво стоит. Это я ее так припарковал. Хочу запустить флешмоб, где все бы автомобилисты немножко вот так вот елочкой ставили, потому что обычно мест не хватает, и приходится иногда там третьим становиться, там типа шашечкой, чтобы машина могла выезжать. А сейчас, наверное, это все выглядит, как будто я какой-то дегенерат. Надеюсь, соседи поймут, что это моя попытка, короче, сэкономить место. Waqt känner huluk man faylashtır arkayın. İşlemin şunnon ader şunnon var. Huluk man görüştürüp arkayın fayla verin. Dağam bana vaqt ayırman kime sen vaqt ayıracak? Şunu aysana. Şunu mu kakası? Özüm faylacak bardım. Tenim asma yapayım. Şuna ma ervet däleken ha. O ken yani men dizaynıma qavat gelen o. Fayla da indi getirem ton. Seni iyi matırkap ne için getirdi yani. Zaten fayla bilen o. Çegiye kan başlaması garlay kakası. Men ne bileyim sen ne çoğusun madığın o. Fayyan var da faylar da. Skafta gatı giyin eken. Men bar koynokdan şu tak yerleşer öýýäňmi? Yürü daşınmanın bağdalar. Ay, şu çeken ne kakası? Oğuz'a olsa bolla sat ne oturmana gelin bärik. Oturup çay içsem gideyim olmasa o. Evet del. Oğuz'a olsa pulom Oğuz'adır da mı? Destine geçen ara kuhniyamı da alayal şunu. Bize näme myhmadat gelmeliämi? Gelme doğru aytma. Ulan näme gerek o? Bir hoçolga bol ya bize şu. Pulu zat qayg etmeden hissa zatın qoğsun alğan diňe düşündüm. Yerse kulýan bu atlar üçin o. Yer var ya bu atlar üçin ne ansat döýdýärmi? Menini şoňa münasip görýärmi? Gapgara. Ha renk bolan. Bolya dip öýkülenme olmaz şunun. Öýkülenin paýy süýjü dipdiler gaýdarmy? Wow. Wow dedi. Vay bu ne? Çok güzel. Bak hakikaten. Çok güzel ama tur tasarruf dedi. It's so beautiful. Yes. Yes. Gurla verdi gurla yanırında. Good. Yes. Oğul faaliyat yürüyenler ne vakit yok. Wow. Yes. Good. Good. Ay bol ya halan da adına mulki. Şu yolları köyüne atelerde köyüne normal. Onu yani. Ömrüm vaktim senki de eyleydin. Ay gelimi gittim barmal yere oturmaz bayım ne aytma vaktim yok. Vaktim yok o atelyağız bile bağındı. Gördünüz mü? Erkek bolsa ayal gül bolar. Erkek namart bolsa ayal gül bolar. Salata pul soralsa qaqalan bolşy. Erkek pul verende men dasarys yapdym da. Oğlum elin bağdan bilýän o bar bu taktikalan dasarda oynasana. Ben direkçilik etmemen ýanynda men elin bağdan bilýän. Näme kaka futbol kamy otýardym ben ina. Ay berimen de çap ol nämedir gelsin aýlansyn näson bar aýlan ölmeýär. Haýsy doktor aýtdy şonu? Näme gezip bilmedi al 30 ýaşynda maýyp bol aýtýam şa. Awaýdym. Ya qasylydy gyzyl jempirim nerede? Onu ýa kirgeýdim ýa aýdyl şol jempirim sarsy bilen ýaşyl şkafynda durandyr gyýdym. Ewa. O näde var şol jempirim gyzyly sarsy ýaşyl näde bolýar? Ay anlymda qaky näme de? Nä gyzyl jempir görwä durdyň. Sarsy jempir görwän beske gapçyk çykaryp pulun taýnadym. Ýaşyl jempir ýanyna da res gemedi törap çykdyň ha. Aýdymy giyinsin näçe nädir barbyr şular soň giyinip ben bilmeýär. Aýja senem bir gezdiň şantaj etýänmi ýa? Gorkup başladym ölýän ata aýdy. Sen tämi dokmy? Ay oýja menem durjak. Ýani onu qaqam bir pul berse gitjek menem. Sen bir de gatqymada ýelliň o. Ewa. Nämen se dastavka may qymma degeler ýalmy düşünmedim. Owa sen dastavka sen gapa gelen wagtyň bir paket dokuda ýaçmakda ejem bilen. Bilýärlikde sen näme qymma da düşýäň. Aýny bu zatlar bir ejem bilen takal eden bolýar kene ýa näme de. Sen çi. Hayran var mesela, göremez, gençlerim ya.
Emmäňiz Pürjan müňden meňme şo İsmail'a geçmedin diýenne bir neme diýäňizler, kritikaba edýän. Gödüňize getirin mysal üçin. Pürje, o berekella oğlum sen yaman gowy aýtdyň, ýaşyňy öwräde men sen ýaşyňda kam. Koyunmakkan sen mu aýdym aýdýandyk geçiren bolsa näder diýýän. Sopranoň ýanynda bar bilerdim şol. Soprano Pürjan diýen üçin ýanynda çağırdy. Şoň üçin pikirlerim bizim hayır deyip pikir edýänimiz ziyan şer bolup biler, şer diýänimiz hayır bolup biler. Pürjan gatyly elwadyr. Şo patsany, şo taýlarda şeýip aýdyp aýtmany. Pürja sag bolsun aýtmyş ol. Alo kaka. Tarawadi, peyder, arkaca gelip betiyorlar aro. Neyli vallahi bilo.